Salam aleyküm. Men Döwran. Habarsız galmayıp işinin 33. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, gep uzaltman çal-çalttan başlayan kliplerimize Bayram Nobatov'dan Disinler klipi çıktı ve klipe başka yıldızlarımızdan katlaştı. Firuze, Habib, Celil, Ceyhun ve Maro. Disinler seviyor, disinler seviyor. Seni seven mi? Var sen bil yeter. Disinler seviyor, disinler seviyor. Gurbaş Hattaev, Güneyli Kimiz klipi. Senaryo üyüt göçecek, klipin sonunu aydımın manesine gol getirdin. Berekella. Ya dillerde yalnız benim, bilen mensiz yalnız senim. Ayrılığa hünel ikimizim. Geçen günlerim yatlayan, seni yanımda yoklayan. Habib müzikten täzeligimiz Timur Orun'un sazanalığından Türk aydımına kavur. Bugünlerde aklımdan çıkmıyorsun, bilmiyorum neden. Çünkü ben seni sökemedim kalbimden. Yani unutamadım. Hemra Recep'ten Menzetme Meni. Yamana menzetme beni, nerede vadalın hani? Bağrımı parçalap beni, doğuladın yaralı teni. Kera oğluma pendim. Bolma men sayladım adınam şol geçmeli yolunu göre bu ayça kuvvetlerimi sen hükman saygararsın seni doğru yola salar çağalıktan saynanan son yalan gözlerden daşta bolorsun deyip umid ediyen yönü gayyetmemen diri kem badır dağdan arkan Dostlar, tesirlerde köpüğünü sorayanız Sökotçu, Maif Beylik, aydımçılarla nem için feat çıkaran ok, ya olmasa nem için bir toyda çıkış eden ok diyen Sökotçu Maif'in cevabı şeyle. Geldik MP3 aydımlarımıza. MP3 aydımlarımıza bu gedek. Gözlerime seyredip durup belem oğa, aydasım gelerim ma deyip belem oğa deyip Maron ınınan ok aydım madı. Anan remix. Gözlerime seyredip durup bilem oğa, aydasım gelerim ma deyip belem oğa. Her bakışta sevibamı ya yok, var desem ondan Köpten beri kıyız bakışımız mehreden täzelik yoktu. Alın onunla mehreden yıldız. bu hemellerde seninle her gün insanlara yaşayar. Kim yılıf biz yılıf yalpılayas parlayas senem menem olam olam sizem bilem kim yılıf biz yılıf yalpılayas parlayas senem menem olam yılıf biz hemellerde. Aşoktan natural täze rap dinläli. Yaşayanım işim alıda şükür yaşayan Taşıyan hükümü dalı boya şükür yaşayan Sana pullarımı bağlı bol ya şükür yaşayan Hiçbir an buldum bana doya şükür yaşayan Azat dönmez. Geçmen senden. Alli, gözleri can alli. Bir bakışta o da salli. Alli, gözleri can alli. Serdar Ağalı. Peydası yok. Önkü yaleden, senki yaleden. Bu yürek sorulara cevap verirken Emma manisi yok, emma peydası yok. Önkü yaleden, senki yaleden. Bu yürek sorulara cevap verirken Emma manisi yok, emma peydası yok. Mehriden yeni bir täzelik Vahey. Bana söyleme, akademi demese, benim gönlüme deme demese.
sen pikirlenip aşk gönlüme seni yapmama gelip bana sevma deme sen benim gönlüme deme sen de durma Alemenin kanımı alley atlara salley innime nirelere gideyim vahey Instagram'dan gızıklı täzeligimiz Serdar Azmun futbolçuny köpüňi tanıyansıňyz. Şol täşi wagşymyzy eýdana myhmançylyga çağırdy. Görelim. Ay teoriden devler sorun Teoriden devleri dolunsa dağlar Yar yardan ayrılsa aşık Ağla yer ağla sarıl ağla Ağla. Ya hepsi can. Ayasından Gül olsa bağları Yine bir täzelik Instagram'dan Murad öz çağalaryna, ýagny ogluny we gyzyny çapadım çap aýdymny öğretdi. Ele uzun mele kuş Yatırmasın yayan kuş Kanada şarar durur mu hey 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 Senin yayan kuş Kanada şarar durur mu hey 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 Senin bilen bile kuş. Kovluk mu ne? Dur. Çapatımı çap, çapatımı çap, çapatımı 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 çap. Bol. Çapatım çap, çapatım çap, çapatım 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 çap, Çapatımı çap, çapatımı çap, çapatımı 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 çap. Kara gözlü gülümü vah gülümü gülümü. Nerede olsa tapa tap. Garılı gülümü. Elif övel ve aydımak ya. Tayar mı? Tayar mı? Başladı. Melekuşum melekuş. Berekallah. Yettirmesin Duran tek. Yettirmesin yelekuş. Kanada çarardılar mı? Hey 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 hey. Senin bilen bile kuş. Kanada çarardılar mı? Hey hey hey. Berekallah. Senin bilen bile kuş. Vallahi. Çapatımı çap. Könüller ýatlar şakajygymyza gelelim. Kerim Gurbanalyýew seni ýatlaýan. Men şu dünýäden gaçýan dernen habarsız Anam men ýaşa bilmok sensiz bil Ah çekýänen dertlerimi bil Aýyrýan kalbymyň göz ýaşlaryna bil Senin üçün yaşayan men Gözlerim teredip yanyan men Geceler gündüzlerim Her zaman seni yaklayan Senin üçün yaşayan men Gözlerim teredip yanyan men Geceler gündüzlerim Her zaman seni yaklayan men Yine bir aýdym Kerim Gurbanalyýewden bagtym bolsun. Geceler ayağda yanmayan yarım seni Otiril harım kara Karaş yansan Tapbalım sana var Kuşlu kumrular yani Toy tuttuk bile yarım Karaş yansana Yaşlar, aşok bilen ýaňyr jedel etdim. Men diýdim media taman azalar gat aktiv diýdim.
Olum aýtdy, hanana göreliň diýdi. Indi şöyle sizden bir ýekece haýyşdym. Ştaýdan aşoň klibine girýäňiz we tesir ýazaňyzda mediatama hashtag bilen ýazýaňyz aşok görsünden mediataman aktivdigini. Gelli onna tesirler okaman şahajyňyzda. Nuri Kurbanoğlu şeýle diýipdir. Mene soňunda döwranyň bolşuny görýän diňe başyny göremok krasavçik prosto diýipdir. Dostlar, ýöne statistika düzgün bolmasy üçin hökmen suratda başynam görmeli, gaýra dedim başynam görün. Medet Nuriyev şeýle diýipdir. Ejem maňa şey diýdi, akça köýnek geý diýdi, mamaňlara baraňda akyllyja bol diýdi. Medet Nuriyev bolsa näme diýär? Ejem maňa şey diýdi, gören gyýdyň söý diýdi, ilk alan gelinini üllü ýaly ur diýdi. Beýtmeler o gelini ýylanmada hiç açan el galdyrmalar. Näzi Nail Master şeýle diýipdir. Näzi Nail Master tanış geçenki bölümlerde kenti Siriýa, men şu tanıyan mydam ýüzüňde ýylgyryş bolsun. Edilen azaplar laýyklanyp dursun. Döwrana saçan ýyl düşümli gelsin. İlleşlerimiz mydam ýylgyryp gülsün. Aramyzda laýyk basmadyklar laýyk basyp agda boluversin. Menem begeleniňe begenim. Döwran udarçy seni tawyrsyzlyk bilen syýmaýan spasiba täbrikleriň üçin. Köp minnetdarlygym bildirýär. Ýaşlar, ýadyňyzda bolsa, size bir täze şagadyk goşmak üçin pikirleňiz ýazyň diýipdik. Muradova şeýle pikir berdi bize. Men pikirimçe aýdymçylaryň goja kliplerini alyp, şoň istoriýasyny bagşlardan sorap aýtsaňyz, gowy bolsa gerek diýip pikir etýändir. Istoriýasyny diýipdir. Ýagny düşünmedikleri üçin istoriýasyny diýjek bolýandy. Taryhyny, taryhy diýen näçinji ýylda çekildi we näçe adam bilen çekildi. Hem Näçe mat pul çykda jetdi, näçe wagty gitdi şo klipa, nirlerde çekdi şo klipi, şo zatlaryny aýtyp geç. pulu näme gerek o? Adamlar gyzyk bolýa pulan bilesi gelýär adamlar näçe mada çykda jetdi, näçe mat çykda etmedi. Bir hilek golýar onu aýtsaň, bir hilek golýar. Sırana bir hil bolýar men pikirimçe. Sen şonu aýt bir hilek bolsa da şoda aýtyp geçdi. Maňa öwretmäde erkek gol, bir hilek golýar diýdim, beri men aýtjak gel. Men näme şindi ustady sana öwretjek bolsa men öwrederne sana o durly. Bolýa, dogry pikir we ýalňyş pikir we men pikirimçe de ýalňyş şey. Şonu aýtmaly, sen şonu aýtsyn arada ýazdykmy şonu sen şonu aýdarsın. Men imin aýtjak gelle. Näme şini aýdam o? Yo, men aýtjak gelle. Sen aýtjak gel, men ustady näme şindi? Men aýdysy men öňde şunu. Sen Men aýdýan şonu. men şunu uygunsuz gördüm ýa. Şol men pikirimçe gow däl. Men aýtjak gel. Sen şonu aýdýan şo sınarda ýazyldyň sen şonu aýdýan men ustady näme şindi uro? Sen şonu aýtjak gel. Bolýa, men aýtjak gel, näme etjek? Ha. Näme etjek? Men ýoğunla men size de näme edip bilýän bolsam bolýar. Bar. Näme diýen? Dostlar, kiçiräk bir saatden bölümimizi doly çekip bilmedik. Ýöne in nesip bolsa, inni bölümde hökmany suratda garşyňyzda bolar. Hoş sag bolun, özüňize gowy seredin.